Türkmen Döwlet Mediýasy Türkmenistanyň gökbakça önümlerini eksport edýän ýurt hökmünde öz pozisiýasyny berkidýändigini aýdyp, şu ýyl 15 000 tonnadan gowrak pomidoryň we hyýaryň daşary ýurtlara iwerilendigini habar berýär. Bu habar Russiýanyň dürli regionlarynda Türkmenistanyň onlarça tonna pomidorundan zäherli möýrmöjeklerin tapylandygy baradaky maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Şu ýyl ýyladyşhanalarda ýetişdirilen 15 000 tonna pomidor we hyýar daşary ýurtlara iwerildi. Bu geçen ýylky görkezijiniň iki hissesine barabardyr. Şeýlede 7,5 000 tonna soğan hem daşary ýurtlara iwerildi diýip Türkmenistan Altyn Asyr websaýty 26 iýunda habar berdi. Habarda ýylyň başyndan bäri hususy ýetişlikdäki ýyladyşhanalarda ýetişdirilen we daşary ýurtlara eksport edilen gökbakça önümleriniň umumy bahasynyň 15 million Amerikan dollaryna barabar bolandygy hem aýdylýar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň Owa hojalyk bölüminiň maglumatyna görä, ýurdun çäginde öndürilen pomidoryň hasyly yerli bazarlaryň talabyny ençemesse geçdi. Ýylyň soňuna çenli ýene adından 15 000 tonna gökbakça önümini ýetişdirmek gözeňinde tutulýar diýilip habarda aýdylýar. Türkmen medeniýeti ýurtda ýetişdirilen gökbakça önümleriniň ýokary hilli we tagamlylygy sebäpli olary gyda döwletlerinde şeýlede Russiýada, Gazagstanda, Kyrgyzstanda we Owganstanda isleg bildirilýändigini hem belleýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň eksport eden pomidorynyň karantina diýişli edilip oňa garşy gadaganylygyň girdilendigi barada soňky 3 ay çemesi wagtyň dowamında adından 3 gezek habar verildi. 19 iýunda Russiýanyň Samara regionunda Türkmenistandan getirilen 18 tonnalyk pomidor ýok edildi diýip Russiýanyň Rossельхознадзор döwlet edarasynyň yerli bölümi habar berdi. 11 iýunda Rossельхознадзоryň resmi websaýtynda bu edaranyň Moskwa, Moskovski we Tulski regionlary boýunça bölümleri Türkmenistandan getirilen 18,5 tonnalyk pomidory hil barlygyndan geçirende karantina diýişli madanyň üstüniň açylandygy ma'lum edildi. Türkmenistan Altyn Asyr websaýtynyň çarşenbe güni çap eden habarynda Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň agdasy Şahmehmet Anaýew salgylanyp Türkmen gökbakça önümleriniň Ýewropa bazarynda hem bäsleşlige ukyply bolup biljekdigini ma'lum etdi. Ýöne resmi media serişdelerinde Türkmenistanyň eksport eden pomidorunda ziýanly möýrmöjekleriň tapylandygy, onuň karantina diýişli edilendigi barada häzirçe hiç zat aýdylmaýar.